Miriýe diýip ana mana. Hindistandan gelen Rejep aga. Kaman kaman baýa he kaman baýa he. Namaste. Salam berýär Hindistandan gelen O turist. namasti, Akçaýjan namasti. Jahan tur. Jiňkilet gel. Çome namala markesine India. Han surat ho kya? Fanfara. Yes yes. Bu soraýan zat sizde seýf bilen ýa öýde goýulýan fontan barmy diýä. Ba, inim ba. Sen şu öne şu Raja aýt. Puly bolsa näme gerek bolsa sen tapýan Baýa he. Nehi Raja nehi. Mera nam Rajib Kumar he. Boldy ýa, men Raja däl diýä, men Rajib Kumar diýä adym diýä. Haw, inim jan, şuň puly bar bolsa bar-a, biziň üçin şu Rejep aga, tapawudy ýok. Geç Rejep aga, bar taparys. Kamyny kamyny, farfara mana, seýfini mana. Bura mana, Miriýe diý mana mana. Parta he. Bohot parta he. Inim, Rejep agadan sonra çaý kofe içýämi? Çaýa maýa, kofe maýa ki. Nehi kofe. Nehi çaý. Baýa he çalta he. Han huşi he fangare. Gamyn. Bully ýa, şu seýf bilen diýä, fontan alaýyn diýä, çaý kofe içjek gel diýä. Sen diýä köp bilýäň sen halamok diýä. Ýo, inim sen şu Rejep aýt, menem o diýip ölüp baramok. Men saat saat bar inim, şu seýf bilen fontan halat dämi? Boldy şo.